20-nji soru. Bu soru geçenki sorudan biraz tapawutly. Ýagny geçenki soruda diňe mollar berilipdi, bärde gramlar berilen. Gramlar berilen bolsa näme etmeli? Onu elbetde mola geçmeli bolýar. Ýagny bizde kali 7,8 gram berilen ratlar ýazýan. Klor 7,1 gram we kislorodum 9,16 gram. Indi hemmesini mola geçýär. Ýagny şunu mola geçsek, molun formulasy n-den bir massa bölmek malyar massady. Biziň massamyz 7,18. Biziň kalimiziň 39 malyar massasy deňdir. O da 0,2 mol bolar. Edil şoň ýaly klorum diýäs, n-den bir massa bölmek malyar massa formulamyza görä massamyz biziň 7,1, malyar massamyz 35,5 deňdir. Bu da 0,2 mol çykdy. Indi 9,16 bunu göni ýazýan 9,16 bölmek kislorodumyň malyar massasy 16, o da 0,6 mol. Bundan aňarsy matematika, ýagny şeýdip ýazýas, kali 0,2, klor 0,2, kislorodum 0,6. Şu taýda hersini 10'a köpeltsek, köpeltip biliriz. Ýagny şunu 10'a köpeltsek, şunu 10'a köpeltsek, şunu 10'a köpeltsek. Onda biziň maddamyz kaliýa 2, hersini 10'a köpeltsek, biziň maddamyz kaliýa 2, klor 2, o 6 bolar. Mene bir zady bellen, şu taýda empirik formulany soraýan üçin biz şulary sadalaşdyrmaly bolýar. Iň kiçi bütün sana çenli, iň kiçi natural sana çen sadalaşdyrýas. 2'ni bölsek 1, kaliýa klor, bu da 2'ni bölsek 1, 6'ni bölsek 3. Ýagny kaliýa klor O3 biziň empirik formulamyz. Ve jogap şundan ibaret. 20-nji soruga geçýäs. 20-nji soru biraz çylşyrmyrak. 2,520 gram arasynda kafein, 248 gram kömür, 0,13 gram vodorod, 0,28 gram azot ve kislorod saklaýar diýe kafeinin ýönüki empirik formulasyny tapmaly. Soňra ikinji eger onuň molekular massasy 194 bolsa, ondan hakyky molekular formulasyny tapmaly. Ýagny birincide empirik formulasy, ikincide hakyky molekular formulasyny tapmaly. Indi ilk näme diýäs? Gramlaryny ýazyp çykýas, soňra şu gramlary mola geçýäs. Etmeli işimiz. Ýa-da men şu taýda has aňsat bolar ýaly. Sorag näme çözmeli görkezem. Birinji gramlaryny ýazmaly. Gram mol berilen bolsa onda hukman däl. Gramlaryny birinji mola öwürmeli, mola öwürmeli. Oly şunuň bilen biz ýazmamyz çykýar. Ikinji şu mesela maýdaly C var, şu taýda H var. Soň näme var? Kömür var, vodorod var, azot var, birim kislorod var. Azot var, birim kislorod. Şu mollary şu taýlaryna goýup çykýar. Netijede empirik formula tapylýar. Indi gramlaryny ýazaly. C kömürüň gramy eňdir 1,248 gram. Bizim kömürüň mol näil tapar? Ýagny mol kömür deňdir massa paýlanan malyar massa formulamyza görä tapýas. Massamyz 1,248 gram. Malyar massamyz kömürünki 12 gram mol. Indi onu kalkulatorda bölüp görsek, bu 0,104 mol çykýar. Edil şoň ýaly vodorody işlemeli. Deňdir vodorodyň gramy 0,13 ýa-da 130 gram. Bu da n deňdir massasy 0,13. Malyar massasy 1 vodorodyň. Demek 0,13 mol vodorodymyz boldy. Indi azodumyz. Azodum edil şoň ýaly göni men massany malyar massa bölükdeýin 0,728
Azodam 50 şoň geldi. 0,728 gramy bölýän 14'ü. Bu da 0,050 kiçikkä. Soňra kislorod oňky 0,416-ny bölýän massasy 0,416, molar massasy 16. Teňdirim 0,026. Şuday 0,026 mol çykdy. Indi bular goýup çykýar, ikinji däkäni ýagny S'miz biziň 0,104 çykdy. H'myz 0,13 çykdy. Azodumuz 0,052 çykdy. We kislorodumuz 0,026 çykdy. Indi bundan soň näme edýäs? Bundan soňra şu sanlaryň iň kiçigi haýsy, iň ulusy haýsy, şoňa seredelim. Iň kiçigi 0,026 şolaň içinde. Onda hemmesini 0,026'a bölüp görelim. 0,026, 0,026 ve 0,026. Şonda bolanda sadalaşmaly. 0,104'ü bölsek 0,026'a bölüs 0,026. 4 boldy, S4. 0,13'ü 0,026'a bölüs H5 boldy. 0,052'ni 0,026'a bölsek 2 bolar. Azot 2. Kislorat bu da 1 bolar. Demek bizim empirik formulamız S4 H5 N2 O1 çykdy. Jogabymyz şu. Indi men galanlaryny pozýan. Indi biz formulany tapmaly. S4 H5 N2 ve O1'in empirik formulamız. Indi ýadyňyzda bolsa, empirik formula bilen molekulyar formulany tapadyny görkezdim. Mysal üçin aýdaly S2H6 bir zadyň molekulyar formulasy bolsa, şunun empirik formulasy, ýagny gysgaltsak 2-ni 2'ye bölsek S, 6-ny 2'ye bölsek, ýagny hersini 3 bolar. SH3. Ýagny şu empirik formula, bu da molekulyar formulady. Indi şu ýöne şu bilen şuň arasynda bir baglanşyk bar. Ýagny umumy aýdal bir bolsa şulara ikisinden bir sany köpeltdik. Ýagny ikisini 2'ye köpeltdik. Şonda bolanda biziň molekulyar formulamyz emele geldi. Edil şoň ýaly bärde de S4 H5 N2 O. Şunymyz empirik formula. Şundan bir sany köpeldiriz. Ýöne biz bilemizok. X diýeli. Şonda bolanda biziň molekulyar formulamyz emele geler. Molekulyar formulanyň özüni bilemizok. Ýöne molar massasyny bilýär. 194. Indi şunun hem massalaryny goşsak 194 bolmaly. Onu näle goşýas? Ýagny 4x sany kömür var. 4x köpeltmek 12. Goşmak 5x sany vodorod var. Vodorodun massasy 1 molar massasy. Goşmagym 2x köpeltmek 14. Goşmagym 16x. Teňdir şunun molar massasy 194'ti bize berilen. Indi 4'den kim 48x goşýas 5x goşýas 28x goşýas 16x teňdir 194. Indi hemmesini goşup çykýas 48 goşmak 5 goşmak 28 goşmak 16 97x teňdir 194 bolýar. Şutaýdan hem x'miz 2 çykýar. Ýagny x'miz teňdir 2. Ýerine goýsak şutaýda x'in ýerine 2 goýup çyksak
2 4 8 S8 H10 N4 ve O2 10 idi. S8 H10 N4 O2 bizim moleküler formulamız jogabymyz bolýar. Oň aňsat usulam bar. Şu taýda biz empirik formulaň molar massasyny tapýas, ýagny kömürünki 12 köpetmek 4 goşmak 5 goşmak 28 ýagny 2 san bolan üçin 2 ni 14 köpeltýäs goşmak 16. Şuň empirik formulaň molar massasy 97 çykýar. Moleküler formulaň molar massasy 194. Ýagny 97 näçe köpeltseň 194 2 köpeltseň. Şu taýdanam her sen 2 köpeltip çykmaly. Ondan çykýar jogap. Garas, birnäçe usul bar, bir soragyň haýsy usul amatly bolsa özüňize şonu edip işläp bilersiňiz. 23-nji soraga geçýär. Bu da şoňa soru, eger bir birleşme massasy boýunça 58,8 göterim kömür we alan vodorod hem kislorod bolsa, onun ýöneköý formulasy tapmaly, ýagny empirik. Eger onuň 0 mol şunça grammy, onda onuň moleküler formulasyny tapdyň diýe. 23 birinjini işleýäs. Ýöneköý formulasyny el tapylýar. Şeýle prosentli berende 100 gram diýip alýas. Şuň jemini 100 gram diýip almaly. Ýagny 100%-iň 58% kömür, 98-i vodorod bolsa galany tapýas ilki. Hop şu jemi 100 bolmaly, ýagny 58,8 goşýasam 9,8 goşýasam şunyň prosentini x diýeri, jemi 100 bolmaly. Şu taýdan x-i çykaraly. 31,14 diýmek, kislorodyň prosenti 31,14% eken. Boldy. Indi şu zatlarda biz birleşmämizi 100 gram diýip alýas. Şem birleşmämizi 100 gram. Bu aňsat usuly bolan üçin şeýle m gram diýip prosentde öwrüp işleseň bolýar, ýöne soragyň çözülişi has uzak gidýär. Şoň şu 100 gram diýip alaly. 100 gram birleşmämiz bolsa, şonuň 58,8% kömür bolsa, diýmek 58,8 gram kömür bolar. 8,8 gram kömür bar diýmek birleşmämizde we 9,8 gram vodorod bar birleşmämizde we 31,4 gram kislorod bar birleşmämizde. Indi bu gramlary mol öwrümeli. N deňdir massa bölmek molar massa. Massamyz 58,8. Molar massamyz 12 deňdir. 58,8-i bölýäs 12. 4,9 mol bolýar. Soňra vodorodym edilşoň ýaly N deňdir massasy 9,8, vodorodyň molar massasy 1, bu da 9,8 mol. Kislorodyň edilşoň ýaly massa paýlanan molar massa 31,4 gram, molar massasy 16 deňdir 1,96-25 mol. Mollaryny tapdyk. Mollaryny tapandan soňra zadyny tapan aňsat, ýagny S ştaýkadýas S 4,9 mol, H 9,8 mol, kislorodym 1,96-25 mol. Indi şu 1,96-25 iň kiçisi, şoň üçin hemmesini şoňa bölýäs. 1,96-25-i munam şoňa bölýäs. Munam şoňa bölýäs. Soňuny ýazmadym, gara 25 ýazsaňyzam bolar, ýazmasaňyzam bolar. Hemmesini şoňa böleliň. Takminan 2,5 çykdy. 9,8-i bölýäs. 1,96-25, bu da takminan 5 çykdy. Bu da oň özü 1. S 2,5, H5 o 1 boldy. Indi bularyň hersini 2 köpeltip çykýar. Bütün san bolmasy üçin şonda bolanda biziň empirik formulamyz ýa-da ýöneköý formulamyz S5 H10 O2 bolar. S5 H10 O2 biziň ýöneköý formulamyz. Indi biz ikincide näme diýär? İkincide moleküler formulany tapmaly. Şu ýarlanlar men pozýan.
Yani C5 birincide bir A'da C5H10 O2 yönüköy formulany şey diýip tapypdyk. Ýa-da empirik formula diýsegem bolar. İkincide ýa-ni birleşmäň 0,2 mol 48 gram bolsa, oň molekulyar formulasyny tapyňky. Molekulyar formuladan ozal molekulyar massany tapaly. Ýagny moluň formulasy nämedir bizde? N-deňdir massa paýlanan molar massa. Biziň molumuz 0,2 goýýas ýerine, massany şuň ýerine goýýas. Ýagny 0,2 mol deňdir 40,18 gram bölmek molar massa. Şutaýdan molar massa çykýar. Beýle kör usuly, ýagny 0,2 molumuz şunça gram diýär. Ýagny 0,2 molumuz näçe gram diýär? 40,18 gram diýär. Bize näçe mol gerek? 1 molumuz näçe gramdyr? Ýagny molar massa x. Şutaýdan açanakdaýyn hasaplasaňyz, onda da x şogurda çykýar. Şutaýdan men molar massany çykaraýyn. Molar massa deňdir 40,18 bölmek 0,2 deňdir 204. Molar massamız 204. Indi ansat usulyny görkezýän men geçen zatda görkezdim, ýagny empirik formulaň molar massasyny hasaplaly. Ýagny 5 tane kömür bar. Şunu şutaýda hasaplaýan 5 kömürün 5 köpeltmek 12, goşmak 10 sany vodorod bar. Onuň hersi birden goşmak 10, goşmagym 2 sany kislorod bar. Bu da 2 köpeltmek 16 bolýar. Ýagny 102 gram mol. Empirik formulanyň molar massasy, molekulyar formulaň, hakyky formulaň molar massasy 204. Ýagny şuny näçe köpeltsek 204 bolýar? 2 köpeltsek. Demek, şuň şutaýysyna 2 goýup çykýar. 2, 2, 2. O da C10. Şutaýy başga renk bilen ýazaýyn. C10 H20 O4 bolýar. Biziň molekulyar formulamız şu. Bas soňunda barlap görseňiz bolarmyny? 120 goşmak 20 goşmagym 64. Ýagny şunu goşup görseňiz molekulyar formulasyny molar massasy 204 bolar. Demek jogabymyz dogry. Dowam edýäs. Maddan gaz halyna değişik misallar işler. İlki şutaýda gysgaça temany düşündirip geçeýin. Yani basınç demek, İngilizcede pressure, force over area. Yani standartlar. Ya da şöyle gysgaça belirtsek, basınçın formulası güç bölmek meydan. Yani meydan näçe kiçik bolsa, şonça da güçlü bolýar. Basınç barada men video koydum. Kendisine durup geçmeyin. Seyretip bilersiňiz. Indi bir atmosfera 76 cm simabyň radyna deň basışyna, ýani şonça simap galdyryp bilýär, ýa-da 760 mm simap, başgaça 760 tariçerlik hem diýilýär. 760 tor. Ýöne bir ölçegirlik bu. Bir atmosfera 760 tariçerlik. Ýa-da bir atmosferamyz 101.325 Pascal. Bu ölçegirlikler ýatlamaly, ondan oňa geçmeli bolmaňyz mümkin. Şoň üçin burary ýatlamaly gowy. Pascalyň ölçegirligi görkezilýär bärde Newton bölmek metr kvadrat. Bir atmosfera 760 mm simap. Bärde ölçükler amal asyrmaly. Bu asas sorulardan biri, ýagny birinjini işleýär. Nämedir biziň bir atmosferamyzda näçe millimetr merkuri ýa-da simap batyş wady 760 millimetr merkuri. Bize berilen näme? 684 millimetr simap. Näçe atmosfera bolar? X. Atanakdaýyny köpeldiýäňiz, ýagny 760 x bolar. Deňdir 684. X'imiz 684 bölmek
760. Şundan näçe atmosfera çykýandygy çykaryp bolýar. Bölüp görelim. Takminan 0,9 atmosfera. Bu sorasyň özüňe goýan beni bärde de şoň ýaly, edil şoň ýaly şutaýda işläli. Bir atmosferamyz näçedi biziň? 760 Torricelli tor diýip belleýän. Bize berilen 1,25 atmosfera x. Esasy zat bärde proporsiýa goranyňyzda näme etmeli? Ýagny atmosfera berilmeli, şoň atmosferaň aşagyna ýazmaly. Millimetriň aşagyna millimetr ýazmaly. Şonda bolanda zadymyz dogry çykar. Proporsiýamyz 1x-e köpeltsek x bolar, 1,25-i 760-a köpeltsek 950 doğru bolar jogabymyz. D-de şoň ýaly sorag. Sorag şulardan ibaret. 25 sorag. Aşağıdaky suratlara görä A we B garlarynyň basyşyny hasaplagyň. Şuň ýaly soraglarda näle işlemeli? Şuň ýaly soraglarda şunyň deň tarapyny şeýle çydýas we şu tarapyny ýok hasap edýäňiz we şeýlepden bir çyzyk çydýäňiz. Deňdiriň çep tarapy bilen, aýdany şu çep tarapyndaky basyş bilen sag tarapyndaky basyş deň bolmaly. Çep tarapda nämäniň basyşy bar? A gazynyň basyşy bar diňeje. PA bolar, deňdir bolmaly. Sag tarapda näme bar? Ýokardan şutaýdan atmosferaň basyşy bar. Ýagny P atmosfera. Goşmagym şu beýiklik, ýagny muňa näme diýýärik? Bu simawyň basyşy, ýagny h deňdir 20 santimetr merkuri. Atmosferaň basyşy 76 santimetr. 76 bilen 20-ni goşsagym 96 diýmek. A gazymyzyň basyşy 96 santimetr. Hg. Şundan ibaret. Indi B nädip tapýar? Şutaýda A'myz tapyly, eýem A'myz 96-dy. Ýene de şu çyzy alyp şu deňleýän şey dip aşagyny ýok hasabyna görüň we ortadan hem şeýle bölýän. Indi çep tarap bilen sag tarap deň bolmaly. Çep tarapda nämäň basyşy bar? Ýagny A'nyň basyşy bar. Sag tarapda nämäň basyşy bar? Şoň içinde gaz bar. B gazy basýar şeýle. B gazynyň basyşy bar. 96, ýagny çep tarapda nämäň basyşy bar? A gazynyň basyşy bar. Goşýas. We şutaýda da bir basyş bar. Bu da näçe santimetr? Şutaýda görkezilse-de bu sizi ýagnyşdyrmak üçin aslında şutaýda da görkezip bilerdi. 20 santimetr merkuri. Deňdir. Sag tarapda diňe şu boşluk ýagny B gazynyň basyşy bar. PB. Oly A gazynyň basyşyny biz 96 diýip tapdyk. 96-a 20-ni goşdygym 116. Ýagny B gazynyň basyşy 116 santimetr simap. Şuň ýaly soraglarda berk berilen işleniş usulyny indi 26-njy soraga geçýär. Bärde aşağıdaky surata görä A, B gazy we atmosferaň basyşlaryny hasaplaň diýär. Diňe C gazynyň basyşy berilen. Ýöne bu sorag has üns bilen seretmeseňiz ýalňyşdyryp biler. Nähili ýalňyşdyryp biler? Ýagny şu hili ýalňyşdyryp biler. Ýagny şutaýda santimetr merkuri, bu da santimetr merkuri, a bu santimetr suw. H3'ümiz. Indi şonu zady näle geçmeli? Santimetr suw santimetr merkuriýe näde geçmeli? Şeýle bir zat bar, suwuklygyň basyşy beýiklik köpeltmekde kızlyk, köpeltmegim gravitasiýa. Şuň bilen geçýär, ýagny esgaça şular aýyryn. Şu suwuň basyşyny simap bolanda nähili bolardy diýip deňler, ýagny P suw endir P Hg simap bolanda näme? Suwuň basyşy beýiklik köpeltmekde kızlyk, köpeltmek gravitasiýa. Oňa basyşy şeýle beýiklik köpeltmekde kızlyk, köpeltmek gravitasiýa. Indi şutaýda beýiklik 68 santimetr suwuňky, kızlygy suwuň 1
1 gram millilitr. Gravitasiya bular gysgalsak bolar. Deňdirin iki tarapynda da şol gravitasiya. Beýikligi bilemizok. Dıkyzlyk 13,16 gram millilitr. 13,16 bolmaly şu. Simabynky. Indi 68-i 1'e köpeltip onu 13,16'a bölýäs. Yani 68'i bölýäs 13,16'a 5 bolýar. Yani h3'ümüz şunu simapdy aňlatsak 5 santimetr simap. Indi bunu ýok hasabalaýaňyz şu şeýle berilmeli. Aslında ýöne sizi ýalňyşdyrmak üçin şu taýda suw diýip berildi. Ünsi vermeseňiz sonra ýalňyşdyk bilýär. Indi şu taýdan başlaýar. Sebäbi biz atmosferanyň basyşy aslında mälim ýöne şu soraga görä mälim däl berilmändir. S'den başlaýar biz. Näme diýädik? Şuň deň tarapyny şeýle bölýäs. Ýok hata edýäs, şeýle bölýäs. Sag tarap bilen çep tarap deň bolmaly. Ýagny sag tarapda diňe S'niň basyşy bar. Ýagny PS deňdirim. Çep tarapda B'niň basyşy bar. Goşmagym şu aralyk. Bu aralyk näçe santimetr? Suwa geçdik 5 santimetr. Indi S gazyň basyşy 70 bolsa, B gazyň basyşy 65 bolar. Muna şunky 65. Indi berde de şoň ýaly aşağı göňçüdýär we şeýle diýär. Ýok hatagyny alýar. Sag tarapda näme bar? 65 goşmak şu H2. O da 30. Çep tarapda da A bar. Yani has takyk korkadan çep tarapda diňe A'nyň basyşy, sag tarapda B'niň basyşy, goşmagym H2 bar. B'niň basyşy 65, H30, goşýarsam 95. Diýmek. Amyr biziň 95 santimetr sima. 95 bolsa, indi P atmosferany tapmaly. Munun şeýle çydýas, ýok hata edýäs. Şeý diýär, sag tarapynda diňe A basyşymyz bar, çep tarapynda atmosfera basyşymyz, goşmagym şu beýiklik bar, H1. Olam 20. Ýagny PA-myz 95, deňdir atmosfera basyşy, goşmagym 20. 95'den 20'ni aýyrsam 75. Atmosferanyň basyşym diýmek 75 santimetr merkuri. Jogabymyz şu. PS'ni tapdyk ilki, ýagny PS berilendi, şu taýdan PB'ni tapdyk. Ondan soň PB'den PA'ny tapdyk, ondan soň atmosferany tapdyk. Ýagny şolaryň üçünden tapdyk netijede. Indi soraga geçýär. Gazlaryň diffuziýasy bolanda bir gazyň beýleki bir gazyň içine ýaýramagy. Ýagny diffuziýanyň formulasyny nerden çykarýarlar? Ýani şu taýda bir gaz bolsa, A gazy bolsa, şunyň kinetik energiýasy, şunyň kinetik energiýasyna deň diýip çykarýarlar. Ýagny şunyň kinetik energiýasy bilen şunyň kinetik energiýasy bir-birine deň. A-nyňky B-niňki deň. Kinetik energiýanyň formulasy fizikadan bilýäňiz. Garaz gysgaça şeýle soňunda şu emele gelýär, ýagny A gazynyň diffuziýasy tizligi, ýagny ýaýrama tizligi bölmek B gazynyň ýaýrama tizligine deňdir şonuň molyar massasy B gazynyňky bölmek molyar massasy A gazynyňky. Bu formulan ýatlamaň bir şeýle usul bar, ýagny A gazyny B gaza bölýäs, ýöne deňdir köküň içinde şu taýdaky B gaz eýem ýokary geçýär. Bu A-da aşağı geçýär, bir-biriniň tersine öwrülýär da. Şeýle ýatlatyňyz bolar bu formulany. 27-nji soru. 27-nji soru näle işleýär? Eger 300 gradus temperaturada X gaz molekularynyň ortaça tezligi, ýagny ýaýrama diffuziýa tezligi 3/4 cm/sekund we Y gaz molekularynyň tezligi şonça bolsa, olaryň molyar massalarynyň bir-birine bolan gatnaşy, ýagny bir molyar massa X bölmek molyar massa Y tapmaly, ýa-da molyar massa Y bölmek molyar massa X tapmaly. Bu formuladan başlaýar. Ýagny tezligi X-inki bölmek Y-inki deňdir
kökün aşağında molar massasy x diýsem eýam ýalňyş bolar. Y-inkini alýan. Ýagny bu tersine. Bölmek molar massa x. Şuňda ýerlerine goýýar. X-in tirligi 3 köpeltmek 10^4 bölmek y-inki 10 köpeltmek 10^4 deňdir. Kökün aşağında molar massa y bölmek molar massa x. Yani bular gysgalar 3 bölmek 12 0,25 deňdir. Şu kök molar massa y bölmek molar massa x. Kökden çıkarmak üçin kökün kvadratyny alars. 0,25 kvadratyny alsak 0,625 bolar. 0,625 deňdir. Molar massa y bölmek molar massa x. Olu jogabymyz şundan ibaret. Eger şey diýen bilersiňiz, molar massa x bölmek molar massa y, ýagny şunu terse ursak, muňa aşagynda bir bar, bu da terse urulur. Bir ýokary geçer, 0,625 aşağı geçer. Şonda bolanda 0,625'in o da 16 bolar. Yani molar massa x bölmek molar massa y 16, molar massa y bölmek molar massa x indir 0,625. 20 soru şundan ibaret. 28 soru geçeceğiz. Eger o iki molekulusynyň tizligi 4,4 bolsa, ondan kömürturşy karbon dioksid diýilýär, ýagny CO2 gazyny şol temperaturda ortaça tizligi näçe? Ämediýatlyk formulamyz biziň VO2 bölmek VCO2 deňdir. Kökün aşagynda molar massa CO2 bölmek molar massa O2. Indi tizlik bize kislorodunky berilen 4,5 köpeltmek 10^4 CO2 berilmedik. Soň bize şonu soraýar. Molar massa CO2'nki 44 bölmegem kislorodunky 32. Indi bundan aňarsy matematika, ýani 44 bölmek 32'nin kökü 44 bölmek 32. Biriktin, ýagny şunu kvadratyny alsak, muňam kvadratyny alsak, bu kökden çıkar. 44 bölmek 32'miz 1,375 bolar. 4,5 10^4'ün kvadratı 25 köpeltmek 10^8 bolar. Bölmegem VCO2 ýagny şunun kvadraty şuna degişli bolsa, şuna da degişli bolar. Ýagny VCO2'nin kvadraty. Aras şutaýdan VCO2'miz deňdir, kalkulatorda çıkaryp görseňiz 3,18 köpeltmek 10^4 santimetr sekund. Jogabymyz şundan ibaret. 29 soru geçeceğiz. 29 soru ammonia ve duz kislotası erginlerinden paxtaň ucuna degilip aşağıda suratdaky ýar olaryň 1 metr uzyny bolan tubiň uçlaryna degirler. Bir salymdan olaryň boglary birleşip gatmat demele getirdi. Akmatda 1 metr tubiň niresinde emele geldi. Yani iksem gaz halyndaky matda, yani şu tarap hareket etip başlaýar. Yani şu taraf hareket etip başlaýar, bu da şu taraf hareket etip başlaýar. Ýöne şular nirede birleşdiler? Şu taýdamy? Nirede birleşdiler? Şonu soraýar bize. Formulamyza görä nämedi? Tizlik NH3 diýeli, bölmek tizlik H-klor diýeli. Şuň deňdir molar massa H-klor bölmegem molar massa NH3.
formulamız. Indi näme diýäs? Şuň tizligine men NH üçinkä aýdaly A diýeýin, şuň tizligine de B diýeýin. A bölmek B deňdir haşgularyň molar massasy 36,5 bölmegim 17. Yani şunu şuna bölsem ve kökünü alsam bu molar massasy yani 36,5 bu da 17 bölüp kökünü alsam 1,46 çykýar. Yani A'nın tizligi bölmek A bölmek B 1,46 boldy. Bu näme diýmek? Yani şu taýda şuň tizligine A diýipdik biz, şuň tizligine B diýeli. Aýdaly bular näme hereket eder? İkisem bir wagtda aýdaly 5 sekunddan soň wagt ikisi üçinem deň. Şeýle hereket etse 5 sekunddan soň meselem aýdaly bu hereket etse bu da şoň bilen bilelikde hereket eder. Bärdip edil şoň ýaly wagt ikisi üçinem deň. Bu bärden şeýle başlasa bu da başlar şeýle. Aýdaly şu taýratda birleşýär diýeli. İkisi üçinem wagt deň. Onda näme diýäs biz? A'mız, yani A'mız T wagtda aýdaly şu taýyk gelsin. De häzir bulaşdy biziň daskamyz gyzyldan görkezýän. T wagtda şu taýyk gelsin. A köpeltmek T. Şu taýyk gelsin. B'mizem T wagtda şu taýyk gelsin. Bu da onu geçilen ýol A köpeltmek T bolar. Ýagny biziň formulamyz bardy. Ýagny tizlik V bilen belläsek köpeltmek wagt deňdirem geçilen ýol x diýeli. Ýagny şu distance ýa-da geçilen ýol t diýip belän. Bu da t time. Bu da v de speed ýa-da velocity. Fizikada bar bular speed ýa-da tizlikde. Şu taýda A köpeltmek T. Şu geçilen aralyk AT boldy. Koşmagym şu geçilen aralygam BT boldy. AT bilen BT'ni goşýar. Hopşy 1 metr. Demek biziň şu uzunlygymyzdan 1 metr. Indi şu taýda A'nyň ýerine goýup çykýar. Ýagny şu taýda B'ni köpeltsek, aşağında 1 bar diýsek, 1 köpeltmek A bolar. Ýagny A'myz deňdir 1,46 B. Şu taýda ýerine goýýas. Muna alyp A'nyň ýerine goýýas. 1,46 B. BT bolýar. Goşmagam BT deňdir 1. Neticede 1,46 BT bilen ýöne BT'ni goşsak 2,46 BT deňdirem 1 bolar. BT'ni tapmak üçin 1 bölmek 2,46 edýäs. Ýagny BT'miz deňdir 1 bölmek 2,46. 0 BT uzunlygy deňdir 0,40 metr bolýar. Ýagny BT diýdik niri? Şular aralyk. Bak köpeltmek T. Ne şular aralyk. Ya B'nin tizlik şu diýipdir. Şu aralyk biziň 0,40 metr boldy. 10 santimetre geçse 40 santimetr. Diýmek biziň jogabymyz şu tarapdan şu taýyk, şu tarapdan şu taýyk garap. Şu aralyk 40 santimetr bolandy birikке. Bu aralyk 40 bolsa bu aralygam 60 santimetr bolardy. Gysgaça şolardan barat. Esasy bärde näme 3,29 soru kynrak sorudur. Esasy nämeden bärden näme siz bulaşdyryp bilýär, ýagny tizlik, wagt geçilen ýol şu formulary gowy bilmeli. Şonda bolanda gowy düşünip bilersiň soragy. Dowam edýäs. 30 soru näli? Bir gabyň içinde gazyň basyşy 5 atmosfera, gowrumy 50 litr we temperatura 27 gradus diýilip alnanda gabyň içinde näçe mol gaz bar? Gazy hakyky gaz häsiýeti bar diýip kabul etmeli. Yani ideal gas diýilär. Muňa inglişe ideal gas equation diýip bir zat bar, deňleme bar, şoň üstünden çözmeli. Indi näme etmeli muny? Ýagny biziň formulamyz nämedi? Pressure, volume, mol, RT. Formulamyz biziň şu ideal gazlar üçin, hakyky gazlar üçin P atmosferede ölçenýär. Şu zatlary berip berilen, ýagny tar içerlide ýa-da simak, merkuriýde ölçenenok
ve millilitrde ýa-da santimetr kubda ölçülenok, litrde ölçenýär. En muň bir ölçek birligi bar, mol, onu bilýäňiz. Ar bu 0082 mudamlyk hemişelik. Temperatura Kelvinde ölçenýär, şonu berk belän, ýagny Celsius däl ýa-da Fahrenheit däl. Ne de ölçenok. Kelvin bilen Celsius'un formulasy nämedir? Kelvin deňdir Celsius goşmak 273. Yani bu siz bulaştırma dälmen şeýle ýönekeýip görkezýän aýdal Kelvin bildiň Y Kelvin bolsa, temperaturamyz X bolsa, Celsius'umyz ýani Y deňdir X goşmak 273. Meselem aýdaly, bir de 15 gradus diýip berse, X'in ýerine 15 goýmaly. 15 bilen 273 goşsak Y'imiz çykar, ýani Kelvinimiz çykar. Onudan soraga geçýär. Basışymyz 5 atmosfera. Gowrumyz 50 litr. Deňdir. Mol tapmaly bize en. Armyz 0082. Köpeltýäs temperaturamyz 27 gradus bolsa, Kelvine geçsek, ýani X'in ýerine goýaly. 27 goşmak 273. Bolly. Şonda bolanda bizim molumuz çykar 10-16 mol çykýar enimiz. Kalkulatorda hasaplap görseňiz 10/116 mol. Düşünükli. Ýani näme etdik bu ýerde? Bundan aňarsaýan matematika 5 50 köpeltdik. Çıkan zat 250 boldy, onu böldük 0082. Onu köpeltdik 273 20 diň goşsak 300. Garaz şonda bolup 10-16 mol çykdy. 31-nji soraga geçýäs.